Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdalillah nahmaduhu we nasta'inuhu we nastagfiruhu we nastahdih. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat we ibadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf we keremi bilen kabul edip, Il-gün eziz Watanymyzda iman, islam, Kuran, emniýet, mähebbet ýöräp durmadan Ýaradan Allah aýyrmasyn. Beýik ulamalar we öwliýalar bir derman hakyl we din sözüni aýdýarlar. Elbetde bi ozal-da gysgaja bolup geçdi. O-da näme gürrüň? Bir sogap iş, bir gowy iş, gowy iş getirýär. Hamana şu mahal Aý wagyz eşdeýli, nesihat eşdeýli, Resulullah aleýhissalamyň ýaşaýşyny eşdeýli diýip gelýäň-de, bir gowy mübärek zat-da, gelýäň namaz okaýaň muňa sebep. Jemagat bilen okaýaň bu-da artykmaç sogaby. Doga edýäň, Ämin diýýäň. Salamlaşýaň bir musulman doganyň bilen. Gör bir sogap kän sogap getirýär. Bir musulman doganyň ýüzüni gülýäň, ýüzüne bakyp ýyljarýaň bide sogap. Bir kynçylykdaky turup bilmeýän, ýörüp bilmeýäniň şaýat sebep bolsun elinden tutup ýörtdüň, göterdiň, arkalaşdyň bi sogap. Bir şaýat garyp-gasara sogap-da berdiň. Allany zikr etýäň, tesbih sanaýaň, öwrenýäň, öwretýäň. Şaýat düşek ýazmagyna kömekleşdiň, ýa ahyrynda ýygnaşdyň. Ýa şu bir sogap gör, görnüp duran näçe sogaplary yzyna tirkäp dur-da. Emma şonuň ýaly günä-de günä getirýär-de. Ine bir hakyl boldy, bir din nuktasy boldy, din manasy boldy. Inşallah gürrüňe gireýliň. Geçen heftede men-de pygamberdyryn diýen bir kezzap, bir ýalançy, bir Allaň duşmany Museýleme adynda Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama nama ýazyp, men-de pygamber diýipdi. Indi ol adam Pygamberimiz aleýhissalama nama iberýär we Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam-da şonuň jogabyny iberýär-de, şu aradaky namaresan, namany elten, namany getireniň gürrüňi. Wa kana Musaýlama la'anahu Allahu azza we jel kad ba'asa bi risalatihi ma'a rajulayn. فلما اطلع عليه الصلاة والسلام عليها قال لهما وماذا تقولان أنتما Museýlemäň namasyny Museýlemäň iki adamsy Pygamberimiz aleýhissalatu wesselama täwil beripdir. Hak Resulullah aleýhissalama okap beripdirler we bir özüne pygamber diýýär. Oňa Pygamberimiz nama getirenlerden sorapdyr. Siz näme diýýäňiz diýipdir. Biz diýipdir, saňa-da pygamber diýýäs, oňa-da pygamber diýýäs diýipdir. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Ama wallah, lawla anna ar-rusula la tuqtal la darabtu a'naqahum, a'naqakum, keza fi taryh Tabari. Allah bilen ant bolsun diýipdir. Dünýede kanuny beşeriýetde bir ýörüýän ýol bar, bir madde bar, bir kanun bar. Sefir hiç wagt öldürilmeýär. Nama eltýän, nama getirilýän öldürilmeýär. Beşeriýetde şu kanun bar, ýogsa siz mutlak kafir bolýaňyz, sizi öldürerdim. Ýöne beşeriýetiň kanunynda iki padyşaň arasynda ýa bir iki ulkan adamyň arasynda nama eltilse ýa sefir bolup arada ýörüýän adam öldürilmeliär diýip bir kanun bar, şonuň üsti bilen men zat degmeýän size diýip bular ýollapdyr. Bulary ýollaýar we Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam özüniň mübärek sahabalarynyň birinden özüniň namasyny iberýär. فعندما سلم رضي الله عنه أن الرسالة قال مسيلمة الكذاب أتشهد أن محمدا رسول الله فقال نعم Emma Pygambarymyzyň nama iberen adamsy Ýemene San'a diýen ýere baranda Museýlemetül Kezzap şoňa namany täwil berende o-da okapdyr. Ohm bi musulman sahabaga aýdypdyr, Sen şahadat berýäňmi ki Muhammet Resulullah diýip, aleýhissalatu wessalam. Ol adam aýdypdyr, Hawa diýipdir, men şahadat berýän diýipdir. Biz namazda her iki rekat oturamyzda okaýas. Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh. Onda ol aýdypdyr, Ewe teşhed enni rasulullah? Fekale ene asam la esma. Onda maňa-da pygamber diýip şahat bolýaňmy diýipdir. Hem ol aýdypdyr, men eşitmeýän seň näme diýýäňi diýipdir. Gaýta aýdypdyr, ýaňky kezzap Museýleme la'anahullah. Aýa sen şahadat berýäňmi men-de pygamber diýip? Ýagny şahadat bermeli Muhammet-de pygamber diýip, aleýhissalatu wesselam, Museýleme-de pygamber diýmeli. Men eşitmeýän diýip durupdyr. Ýene sorapdyr, ýene jogap bermändir. Ham Museýleme aýdypdyr, her gezek soraň diýipdir, jogap bermese bir uzuwyny kesiň diýipdir. Deslap elini, soňra aýagyny, soňram elini, soňra aýagyny tike-tikeläp bir mal soýulyp mal tikelenişi ýalak Bendäni tike-tike edipdirler, o-da şol Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh ila en kata'ahu irben-irben tike-tike edip, mal soýan ýaly, mal tikelenen ýaly gysdyryp goýupdyrlar uzuwlaryny. O bende şehit bolupdyr. Hylap etdigen zebunlardan zebundyr. Bu dünýä we o dünýä sernegundyr. Eý jemagatlar! Eý ýaş musulman hakylly ylym zamanynda ýaşaýanlar! Günäh mydam günä çekip ýörşüdir. Günäh mydam günäh çekýändir. Günäh mydam günäh çekýändir. Ozal özünden Kuran bejerýärdi şul adam. Indi bir günä etdi-de, indi mundan eda sarap gitdi. Men-de pygamber diýdi. Gör, günä günä getirýär-de. Men pygamber diýdi-de, indi jür'et edip, bihaýalygyny artdyryp, pygamberimize nama ýazyp dur. Gör, günä günä getirýär. Bir ýerde kesmeseň-me, seni dargadyp barýar-da, şu dowzaha oklamasa goýbermeýär-de. Bihaýalyk bilen pygamberimize nama ýazyp dur. Indi günä günä çekýär, günä günä getirýär diýerler-ha. Indi näme edip dur? Indi sahabany tekeläp otyr-da. Şo özüniňkä dogry etjek, özüniňkä dogry diýdirjek bolup, hamana mäkäm durdyk etjek bolup. Hapadan hapa bulap, hapadan hapa bulap, hapadan hapa bulap, dargadyp barşy-da. Bi indi uly günälerden bozukdan bozuga eltip otyr. Bärde-de adam şeýle-dä. Meselem, ikindi namazyň töwereginde ýa bazar, ýa başga ýerde bir günä etýär. Indi gözi günä günä getirýärler. Şo gyz, şo zenana, şo erkek ýa toý, ýa bazar, ýa bir zat sebäpli namazy gal, günä etdi-de, öwelki indi ýene günä günä çekýär-de, indi namazy galýar-da. Ýa şu ikindi agşamsyny ýassysyny okymaýar, okysa-da çalasym okyýar, ýalandan okyýar. Gözde günä günä çekýär-de. Ýa okymyýa, okysa-da çalasyn okyýa. Okysa-da yzyndan tesbih sanamyýa, Aýatul Kürsi okymyýa. Olar okysa-da dogry doga edip bilmeýä. Şo eden günäsi zol günä çekip otyr-da. Oňam şo içine agşam ýatjak bolýa, tesbih sanap ýatýa diýemişi. Bu gün tesbih sanap başarmaýa-da. Şo günä ýene günä getirip dur-da. Ozal dähretli ýatýan bolsa, indi dähretsiz ýatar. Bir wagt ýatjak bolanda, bir haýalyrak, gowrak adam bolup, namazyň kazasyny alsa-da çalasyn okyýar daşa. Ikindi agşam ýassyny öz-özi özi ýygnanyp derrew-de ýatyp galýar-da. Günä günä getirýändir. Şu öwwelin pursatda adam ýalňyşýar ki, hiç haýsymyz pygamber-ä däl. Ýalňyşdyň basymrak dönmäň bernamasyna girmeli, salawat okymaly, estagfirullah aýtmaly, bir gowy ýaňa barmaly, hüjrä gelmeli, mesjide girmeli. Sen bir Allaň nuruna bir ýaňak özüň urmaly. Ýogsa o seni sorup, gadym Allah rahmet etsin, Allah jenneti firdöws bersin, Talaý ahun Tahlyjan mydam aýdardy, Ahanroba demir çekýän ýalydyr, çekip barýandyr günä günäni diýerdi. Allah ruhuny şad etsin. Allah Taala ruhuny şad etsin Talaý agam Tahyr janyň. Mydam aýdardy ahan roba ýaly demir çekýän ýaly çekip barýar. Ine bi men gürrüňden kän kenara çykmaýyn. Eý jemaatlar, bir teberrik Ymam Agzam Ebu Hanifäň dagy ustadynyň döwresinde bir aýdylýan kep barmyş. E aýdylmadyk-da gürrüň ýok-a. Aýdylmadyk zat galmandyr-ha bu diniň manalarynyň içinde. Näme diýipdirler? Leýsetil la'na bisewadil yura fil wejh. Walakin innema hiya alla tahruja min zenbin illa waqa'ta fi zenbin. Ebu Hanifäň dagda ussatlarynyň aýtýan kepleri şi. Heý adamlar diýenmişler. Läneti diýdigi, läneti diýdigi Hudaýyň rahmatyndan daş diýdigi-de şeýtana läneti diýilmeýärmi? Läneti diýdigi adamyň ýüzi kömür ýaly gara bolmak däldir-ha diýenmişler. Länetidigini biljek bolsaň, bir günähden çykyp, o günäge girýändir. O günäden çykyp, o günäge girýändir. O günähden çykyp, onda o batlakdan girip, bir mysal aýdaýyn-da, bir wagt bir şu Ebu Hanifäň ussatlarynyň döwründe bir beýik alym adam bir batlak, palçykly, lokurly ýerden ýuwaşjaçdan köýnejigini çekip ýöräp barýan-da, ýörüp barýarmyş. Şi lokura, şi palçyga, Şu batlyga batamaýyn diýip. Ýuwaşjakdan barýarmyş, oň bir aýagy batypdyr. Oňam bökjek bolup aýagy-da taýyp mahul içine giripdir. Oňam içinde ýörüp, Haý adamlar diýipdir. Görýäňmi diýipdir. Günäň ozal daşynda gezmek gowy diýipdir. Şu meň şu batlagyň içinde durşum eýni günäň içinde duran ýaly. Owal-a bir aýagym batdy diýipdir. Soňra iki aýagym batdy diýipdir. Indi içinde ýöräpmen men batlagyň diýipdir. Günä-de şo jüredir diýipdir. Aý bir girip çykaýyn, aý bir ýeňiljek sowaryn diýensiň diýipdir. Emme bir aýagym şo günäge girip çyksyn diýençäň iki aýagyň girer diýipdir. Iki aýagym girdi diýençäň görseň günäň içinde ýöräp görseň bir günüň geçendir. Şaýat bir hepdäň geçendir. Şaýat şu günäden bir aý geçendir. Şaýat bir ömür geçendir. Şaýat şu günä bilen ýeriň eteginde ýatandyrsyň. Gaýta aýdaýyn. Adam bir demde bir aýagyny basjak ýaly edip, a ýene adam ýalňyşar. Ozal golaýyndan barmaly-dä. Bir wagt ýalňyşanyň bilen, aslym şu günä tamam bolupdyr, geçdi indi. Ýagny şol mubtela bolupsyň, şoňa duçar bolupsyň, şu günäni edipsiň-de. Basym bernamaňy sowmalyda. Ýogsa şo ýene günä getirýär. Ýogsa şol ýene günä, ýaňky mysalda-da men öwürläp ýörmäýin. Şo günä namazyny goýýar, namazyny goýsa o namazyny goýýar. Hatda hemmäňiz gowy bilýändirsiňiz, bir gün ertir namaz galsa, ýa çalasyn okysaň şo gün öýle namazyňa-da zerer berýär-dä, heýran galmalyma. Şo gün ikindi namazyň agşama-da zerer berýär. Megeriňki gowy oturyp, toba edip, estagfirullah aýdyp, Allah bilen öz araňy sapça etseň munda zerer bermeýär. Hiç seri nis ki deru sirri ez Allah nabaşad. Hiç seri nis ki deru sirri ez Huda nabaşad. Ajip bir sirler bar insan bilen Allaň arasynda. Ajip bir sirler bar insan bilen musulman bilen Resulullaň arasynda. Ajip sirler bar musulman bilen musulmanyň arasynda diýdi goýa diýsene. Ine bi betbagt adam Museýleme Pygambarymyzyň nameý beren adamsyny öldüripdir-de. Tike-tikeläpdir. Ýöne bir meseläni ozal-da aýdyldy, ýöne bir gysgaja bir mesele-de aýdaýly. Hudaý etmesin, şu ýagdaý bir musulmana düşse, aýa rugsat ýokmy şoňa? Nauzubillah küfür keleme keplemäge. Meselen ýaňky adam e, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam barada şahadat berýär. Eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh diýýär. Indi ol öwünde gyssap duran adam da Bol maňa-da pygamber diýip aýt, ýogsa seni öldürerin diýýär. Hökmän-de öldürjek ýa-da el-aýagyňy dograjakdan. Şu ýagdaýda fykh Hanafi näme diýýär? Gysgaja meselesini aýdyp bereýin, ajap diňläp duruňyz, Allah iki dünýäňizi abat etsin. Ine Abu Hanifaň fetwasy şu. Gala fil hidaýeti şerife Ve in ukriha alel kufri billahi taala vel iyadu billah ew sebbi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem bi emrin yahafu minhu ala nefsih ew ala uzvin min a'zaih وسعه أن يظهر ما أمروه به فإن أظهر ذلك وقلبه مطمئن بالإيمان فلا إثم عليه لحديث عمار بن ياسر رضي الله عنهما Ymam Agzam Ebu Hanifäň hökmünde, Eý jemagatlar! Bir adamy gyssalsa, küfr kelemäni keple, Allah pygambere bir zat diýmeli. Hökmänine tarap ýa öldürjek, ýa tikelejek. Ýa urup-ýenjip, muny hakyldan çaşyryp, ölüm ýagdaýyň bäri ýanyna oklajaklar. Ebu Hanife aýdýar, Eşdensiňiz Ammar ibn Ýasir diýip kän urlup-ýenjilip şehit bolup enesi, dädesi owalky şehitler Ammar ibn Ýasiri gaty urupdyrlar, ýenjipdirler, hakyldan çaşarlanda agzyna bir biderek kelemeleri alypdyr, oha muny kafirler azat edipdir, bir bendede pygamberimiziň huzuryna gelipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam-da aýdypdyr, Eý, Ammar, näme habar diýipdir. Ammar aýdypdyr, Şer ýa Resulallah, men-ä zaýladym diýipdir, biderek kep aýtdym diýipdir. Aglaman oturypdyr. Men-ä kän urdular diýipdir. Ahyr biderek kelemeleri aýtdym agzyma, kafyrlyk kelemeleri aýtdym diýipdir. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Eý, Ammar, keýfe tejidu kalbek? Sen şu kelemeleri aýdyp dukaň, kalbyň näme diýýärdi diýipdir. Gala mutmainnen bil iman, Ýa Resulallah, kalbym-a Allaha we saňa imanymda mäkämdim diýipdir. Ýöne dilimden şolaň ýençmelerini aýyrjak bolup-a aýtdym diýipdir. Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Eý Ammar, fe in adu faud. Ýene urup-ýenjip şo hetde ýetirseler, gursagyňdan imanyň mäkäm bolsaň, Hudaý kyýamatda tutjak däldir diýipdir. Walakin men şeraha bil kufri sadran fe aleyhim gazabun minallah. Allah aýat inderýär ha şoňa. Bir adam gyssalsa, öldürjek ýa tiki-tiki ediljek bolsa, küfür kelemäni, kafirlik kelemäni agzyna getirse, emma kalbynda iman mäkäm bolsa, Kyýamat ýaka tutuljak däl diýýär. Ine bu bir mesele. Indi hemmäňiziň soragyňyz şu, bi bende näme beýtmändir onda? Ýaňky pygambarymyzyň nama iberen adamsy näme? Kofr kelemäni keplemändir, tike-tike bolup, imanyna mäkäm bolup, dünýeden geçipdir. Ýöne, eý jemagat, men ustadymyz Jepbar ahun Tahsirden eşitdim, bir ýaşuly adam Kümüşdepe tarapdan gelipdi, o-da ýaşululardan eşidip, Biziň garry ustadymyz, ustadymyzyň ustady Hazreti Soltanmäd ahun Tahsir we oň ustady Hazreti Ubeýdulla Bezzazy ors kommunist tutup tike-tikeläpdir, o bende-de ýaňky sahaba ýanak el-aýagy kesilip, ahyrda iman menen jan berip mäkäm duran beýik pirlerden bolup geçen adam diýip gürrüň etýänmişdikler köne ahunlar we köne hajy dädeler. Sen Hudaýa dille ber, pygambere dille ber diýende, Lä ilähä illallah diýip durup, eli kesilip, aýagy kesilip, eli kesilip, aýagy kesilip, ahyr janyny beripdir. Garry ustadymyz Allah jennete firdews bersin, Hazreti Fakyhy Buzurg Ubeýdullah Bezzaz biziň hüjrämiziň, ustadymyzyň ylym çeşmesi bolan Ubeýdullah Bezzaz Kuddise sirruh. Indi bular näme ol rugsatdan istifada etmändirler? Indi bir sorag. Ebu Hanife Imam Agzam aýdýar we bis sabri ujire. Ýöne sabr etseň artykmaç sogaby bar. Rugsata bar. Bir wagt agzyna Küfür kelemäni agzasa, imany mäkäm bolsa, günäkär-ä bolmaýar. Ýöne men agzyma-da aljak däl, goý tikelensem tikeleýin diýse, muň artykmaç sogaby bar. Ine bi ýaňky adamy-da Pygamberimiz eşidende aýdypdyr, Fakad sada'a bil hakky fehani'en leh. Haý, bende diýipdir, hakyň üstünde mäkäm durup jennete gitdi. Nuşe jany bolsun jennet diýipdir. Fakat sada'a bil hakky feheni'en leh. Ýaňky adam indi Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama habar beripdirler-de, o nama elteniňi tike-tike etdiler diýipdir. Pygamberimiz aleyhissalam o Ammar ibn Ýasire-de işgali ýok diýdi. Emma muňa-da aýtdy, Haky mäkäm üstünde durup tike-tike boldy, jennete bardy, nuşe jany bolsun jennet diýipdir. Ine bir de fıkh Hanafiden mesele boldy. Nämäň gürrüňi? Musaýlamatul Kazzab ah betbagt Resulullah aleyhisselamyň ahyr mübärek ömrüne bir aý galanda narahatçylyk döreden adam boldy-da. Iki aý ýarym, üç aý galanda. Hulasa, gysgaraga geçeýin, Pygamberimiz dünýeden ötenden bir ýyl soňra Abu Bekr Syddyk razyýallahu anhuň hak halafat döwranynda, Halid ibn Welid Seýfullany bir mantaga iberýär, iki-üç ýeri feth edenden soňram Abu Bekr Syddyk Halid ibn Welide nama ýazýar. Teberrük birniçelerini okap bereýin. بسم الله الرحمن الرحيم وأنك سائر إلى اليمامة وذلك عهدي إليك فاتق الله تعالى وحده لا شريك له وعليك بالرفق بمن معك من المسلمين كن لهم كالوالد فانظر إلى بني حنيفة إذا لقيتهم إن شاء الله فإنك لن تلقى قوما يشبهونه كلهم عليك ولهم بلاد واسعة فإذا قدمت فباشر الأمر بنفسك واستشر من معك من الأكابر من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعرف لهم فضلهم وإياك أن تخالف أمري والسلام عليك فلما انتهى الكتاب إلى خالد سيف الله وقرأه قال سمع وطاعة Abu Bekr Sytdyk nama ýazypdyr Halid ibn Welide. Goşunyň bilen bile Musaýlemetul Kezzaba gaşyn sürersiň diýipdir. Ýamama gaşyn sürersiň diýipdir. Men şuny seň boýnuňa dakýan diýipdir. Eý Halid ibn Welid, Allahdan gorkarsyň, ýanyňdaky goşuny öz ogluň ýaly, özüň-de şolara däde ata ýaly mähriban bolarsyň. Hiç kimi bija gyssamana hakyň ýokdur diýipdir. Eý Halid ibn Welid! Sen barýan kowmuň, olar heý giň meýdanda oturandyrlar, kiçijik şähermika diýýärmi diýipdir. Şonda Ebu Bekr Siddik arap mantagalara beter ýetikmişdir. Jugrafi ýagdaýdan we dilleri tarapdan we taýpalar tarapdan gaty giňlikden ylmy we hakyly barmyş. Eý Halet diýipdir. Höwri giňeşip oturandyrlar, gaty ulukan goşun öňüňde bardyr. Gaty işiňiz kyndyr diýipdir. Eý Halit diýipdir. Goşun süreňde öňünde özüň durarsyň diýipdir. Eý Halid ibn Welid, Seýfillah. Goşunyň öňünde ortasynda özüň durarsyň diýipdir. Sagyňda soluňda sahabalardan goýarsyň. Eý Halid! Ýanyňda beýik sahabalar bardyr, olaň hormatyny saklap zol geňeşip durarsyň diýipdir. Eý Halid! Resulullaň halyfasydyryn diýipdir, kefimden çykama diýipdir. Halid ibn Welide name barypdyr, Semu we ta'a, okydym, eşitdim, baş üstüne diýipdir. Ýerine ýetirerin buýrugyňy diýipdir. Uly jeň 10,000 goşun daşyna üýşürip, indi gör, günäň günäň çekişini uly sahabalar bilen indi jeň edip otyr. Resulullahyň hatyby bolan Hatybul Islam Hazreti Sabit ibn Kaýs munda şehit bolmaly. Resulullahyň karysy bolan Hazreti Ubbad ibn Bişr munda şehit bolmaly. We ýüzlerçe beýik sahabalar müteessifana Pygambarymyzdan bir ýyl soňra Museýlemetül Kezzabyň goşunyň eli bilen şehit bolýarlar. Ýüzlerçe sahabalar. Günäh günäh çekýär diýýärler-de. Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam dünýeden geçenden dogry bir ýyl soňra On ikilenji ýyl hijri kamaryda Rabiul Awwalda Medine-i Münewwerä uly gaýtadan bir ýüzlerçe sahabalary hafyzy Kuran bolan beýik sahabalar-da şonda şehit bolýarlar. Şonda Ebu Bekr Sytdyk şu jeňden soňram Kurany Kerimi üýşürip ýazmany beýik sahabalara destur berýär. Jeňgi Ýamamada bärsi 40 beýik sahaba hafyzy Kuranlar şehit bolýarlar. Halid ibn Welid Seýfullah goşuny bilen bile bilýär, uly jeň öwünde bar. Müteessifana köpüsi ozal musulman taýfak ah taýfak täsip edip kafir bolarlar. Şon pygambarymyz-da dünýeden geçýär, aý biziň-de bir pygambarymyz bar, öz taýfamyzdan pygambar bolsun diýip, müňlerçe adam Müteessifana Allah hiç haýsyňyzy imandan aýyrmasyn, murtet bolýaly, kafir bolýaly. Ashaby kiram bilipdirli uly jeň öwlerinde bar. Aralarynda beýik sahabalar kepleşýänmişdikler. Hatda Hazreti Abu Huzaýfa şikes aýdypdyr. Eý Kuran okyýarlar! Eý kepleýän kary! Eý Kuran okyýarlar! Eý tejwid okyýarlar! Eý azançylar, sofular! Eý ahun mollalar! Eý namaz okyýarlar! Eý musulmanlar! Eý döwre hatymlara gatnaýarlar! Eý Allah Muhammet diýýärler! Hazreti Abu Huzeýfe aýdypdyr, Ýa ahlal Kur'an, zaýýinul Kur'ana bil fi'ali. Eý Kur'an okaýan karylar diýipdir. Şu gün jeň meýdanynda karydygyňyzy sabyt ediň. O tada awuzyny çekmek bilen karylyk sabyt däl diýipdir. Zaýýinul Kur'ana bil fi'al, bu gün meýdanda bellediň diýipdir. Jan orta girdi diýipdir. Eý jemaat men näme muny okyp dur, şuny aýtmaly bir, bir ýyla çenli ders boldy diýip goýamaly. Ýa ahlal Kur'an. Owal ders almaly seni kepläp duranyň özi. Eý karyla diýipdir. Zeýinul Kur'ana bil fiali. Kur'any amal bilen owadanlaň diýipdir. Mäkäm amal bilen aýak basyň diýipdir. Awuzyny çekmek bilen owadanlamaň gürrüňi däl diýipdir. Şuny bellediň diýipdir. Meýdan geldi orta diýipdir. Sahabalary öldürýän adamlar öwümizde bar diýipdir. Ir musulman bolan Hazreti Tufeýl aýdypdyr. Teberrüken men şu gürrüňleri aýdyp otyryn. Indi ýogsa bi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan bir ýyl soňra ýöne Museýlemetül Kezzabyň gürrüňi o betbagt heläk boljak we sahabalar Pygamberimiziň sahabalarynyň derman gürrüňleri bolansoň hyzmatyňyza ýetirilip dur-da. Ýogsa märekäni güýmelýän mejlis däl. Ylym, nur we Resulullah aleýhissalamyň mübärek siraty Berekat we fuýuzat inýän mejlisdir diýip Allahdan umyt edýän mejlisdir bu mejlis. Hazreti Tufaýl aýdypdyr ir musulman bolan we diýipdir menä öten agşam diş gördüm diýipdir. Dişimde saçym syrylýar diýipdir. Agzymdan bir guş uçýar diýipdir. Bir heleý-de gelip meni ýuwutýar diýipdir. Haý, ýok, meger-de bolsa diýipdir, men özüm ýordum muny diýipdir. Saçym syrylýan-ä men öljek bolmaly, kelläm kesiljegi bolmaly diýipdir. Agzymdan guş çykýanlygy-da diýipdir, meň ruhum uşşagy bolmaly diýipdir. Meni bir zenana ýuwutýanlygy-da, hemmämiziň enemiz ýer, ýerden dünýä geldik, meni ýene ýer ýuwutjak bolmaly diýipdir. Ýagny gabra jaýlanjak, şehit boljak diýdigi-de. Hazreti Tufaýly Dusi sahabalaryň beýik şahyry-da şonda şehit bolýardy. Allah jenneti Firdews bersin. Allah şolaň bereketlerini biziň üstümize ýagdyrsyn. Hudaý kyýamatda-da biz günäkärleri şo bendelere mähebbetimiz bol. Hiý bolmasa şolaň atlaryny gowluk bilen agzanlarymyzyň hormatynda Hudaý bizi kyýamatda şolar bilen bile etsin. Ýene şehit bolan sahaba Hazreti Ma'ne ibn Adi. Hazreti Ma'ne ibn Adiň bir gürrüňi bar. Istiabda, Isabada, Bidaýe we Nihaýe Ibn Kesirde we taryhda gelipdir. Heýran galmaly kep. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dünýeden geçende, Jawan oglanlar, gowy diňläň, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dünýeden geçende, sahabalar gygyryşyp aglaşýanmyşdyklar-da, Hä, biz Resulullahdan öňünçäk dünýeden geçsek, Indi biz imanymyzdan gorkýas diýip bir toparlar aglaşypdyrlar-da. Şonda Ma'ne ibn Adi diýen sahaba gygyrypdyr, Men höwes etýän diýipdir, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan soňram dünýeden geçeýin diýipdir. Hemme kişi aňňalypdyr, Bu näme beý diýýäň diýipdirler. Men höwes edýän, Alladan isleýän, Resulullahdan soňram dünýeden geçeýin diýýän diýipdir. Bu näme diýdigiň bolýar diýipdirler. Onda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam baka mu'min, musulman, kämil bolup gezişim ýaly, Pygamberimiz dünýeden geçenden soňram-da ýere gögüňe sabyt edip, men Pygamberimiz dünýeden geçenden soňra-da musulman mäkämdirin diýip sabyt edesim gelýär diýipdir. Ýöne Pygamberimiziň gözüniň alnynda men musulman kämil. Pygamberimiz dünýeden geçse, imanymy tozallatmajagymy sabyt etjek bolýan, şu ýer-gögüňe sabyt edesim gelýär diýipdir. Şo sahaba-da şu jeňde şehit bolupdyr. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan dogry bir ýyl soňra. Ýene on dagyga wagtymyz bar. We ýene şehit bolan beýik sahaba Hatybul Islam, Hatybul Ansar, Hatybu Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Sabit ibn Kaýs razyýallahu anh. Bir kowum gelende, bir millet gelende, şahyr ýa höwür owadan kepleýän adamlar gelende, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübärek özi Kuran okyp şolar dine çagyrandan soňra, indi kep owadanlygyna oklaşjak bolsaňyz, meň hatybym bolan Sabit ibn Kaýs bardyr diýlen sahaba. Yslamyň hatyby diýip oňa taryhda lagap berilýär. Hazreti Sabit Hatybul Islam, Yslamyň hatyby bolan, keplände darkylladyp kepleýän, öwri jarçy, sesi şarkyllap mäkäm kepleýän, belig we fasih bolan dilewar sahaba, o-da şonda şehit bolupdyr. Bir gysgaja gürrüňini aýdaýyn, elbetde ozal-da aýdyldy bu gürrüň. Bir gün bir sahaba Pygamberimiz aleýhissalam baka niçe gün öýünden çykmany gapyny gulplap oturypdyr. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Sabit ibn Kaýs görünmeýär-a diýipdir. Ýetiň öýünde barkam görüň diýipdir. Am öýüne adam gelipdir, gapyny kakypdyr. Aýdyberiň diýipdir. Onda Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam seni soraýar diýipdir. Gel diýýär saňa diýipdir. Oňam gelipdir. Eý Sabit, näme görüneňak diýipdir. Onda ýa Resulallah, Kur'an indi, aýat indi. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ýa eýýuhellezine amanu la terfa'u aswatakum fawqa sawtin nebi we la tejheru leh. Eý iman getiren bendelerim diýipdir Allah Taala. Muhammet pygamberiň kepiniň üstüne gaty keplemäň diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Manasy şu, Sure Hujurat. Eý iman getiren adamlar, pygamberiň kefiniň üstüne gaty keplemäň diýipdir. Ýa Resulallah, mende özüm sesim gaty diýipdir. Seň sesiň üstüne gaty keplärmika diýip, şu aýat inen bäri öýde aglap durşum, şu maňa aýtýarmykam diýip. Pygamberimiz aýdypdyr, Leste minhum, bel ta'işu bi haýr we temutu bi haýr, we fi hadisin ahar, bel ta'işu hamiden we tuqtalu şehiden we tedhulul jenneh. Wiý diýipdir Pygamberimiz aleýhissalam, Eý Sabit diýipdir, sen olardan närä diýipdir, sen-ä meň edepli sahabam diýipdir. Sen iman menen ýaşap, iman menen şehit bolup jennete barjak adam sen diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan dogry bir ýyl soňra şehit bolýar. Eý jawan oglanlar! Eý ýaş oglanlar! Taryhda bir gürrüň bar. Görüp-de muny sept etmedim, ýene aýdaýyn. Hazreti Säbit şu jeňde bir uly gaýgy düşýär sahabalara. Şon kafirler gaty kän bolansoň, bir maslahatdan çürim yza çekinmeli bolýarlar. Şiýaky Museýlemäň jeňinde Halid ibn Welid bilen Ebu Bekr Sytdyk sahabalary ibermeýärmi, şonda şehit bolýar. Şonda Säbit görýär, sahabalar bir yza çekiljek bolýar. Şonda hezreti Säbit şo taýda çukur gazyp, aýagyna gum guýdurypdyr, Dizime çenli, men yzyma gaçsam, men Resulullahyň ýanynda kyýamat utançly bolaryn diýip, aýagyny gömüp, ölýänçä uruşmana durupdyr-da, yza gaçamaýyn diýip. Men biabraýlyk edip biljek däl, musulmanyň, yslamyň abraýyny gaçyryp biljek däl diýen beýik sahaba-da. Gaýta aýdaýyn. Jeň ýagdaýy gaty gyssaga düşüp, gaty agrama düşüp, bir yza çekilmeli bolup, arap neşini-de, bir yza çekilmeli bolanda, Hazreti Säbit gygyrypdyr, Biz pygamberimiz barka bizile jeň etmeýärdik diýipdir. Bir pil bir zat bilen çukur gazyp, sahabalaryň birine gum guýduryp, dizine çili gömüp, ölsem-de şu duran ýerimde Öleýin diýip, dyzyna-da atyr çalyp, ýanynda atyr barmyş. Bir parça-da dolanyp, duran ýerinde uluşyp, şehit bolup, kefenime-de dolandygym boldy diýip, şo taýda ýykylyp galypdyr-da. Hazreti Säbit ibn Kaýs şo. Jeň, jeň eginbaşy-da barmyş, atyrjygyny-da urup goýupdyr-da, men şu taýda şehit bolup, yza gaçyp, yslamyň abraýyny gaçyrmaýyn diýipdir-de. Hazreti Säbit ibn Kaýs şo. Hudaý Tagala belkem adyny agzap şu ahyr zaman şu darganak zamanyň içinde adyny agzaýanlygymyzyň hormatynada Hudaý kyýamatda bizi hemmämiz şolar bilen bile etsin. Bir bende-de şehit bolýar, ertir bolýar. Indi häzir şu bendäň gürrüňi-da. Bir adam Hazreti Säbiti dişinde görýär. Ýaňky sahaba yslamyň hatybyny. Dişinde görende aýtýar, Heý, palany diýýär. Indi şehit bolan Säbit bir sahabaň dişine geldi. Düýn jeň meýdanynda men şehit bolup ýatykam, musulmanlaryň biri meň jeň eginbaşymyň birini sogrup alyp gitdi. Bir nowy Häzir ymamdan ejaza alynmany, ýagny meň ol tereke malymdy, ol alyp gitmeliädi diýdigi-da. Beherhal şony alyp gitdi diýipdir. Özi-de diýipdir, şo goşunyň ahyrynda çadyry bardyr, çadyrynyň gapdalynda aty bardyr diýipdir. Wa kad keffe alad-dir'i burmeten we fawkal burmeti rahlun. Şu çadyryň ýanynda meň şi jeň meýdanynda geýýän eginbaşymy goýdy. Şoň üstüne-de bir gaplama düňderip goýdy, şoň üstüne-de eýer goýdy. Ýanynda-da at bardyr. Şu meň kebim Halid ibn Welide aýt, meň diýipdir, jeňde geýýän köýnegim alsyn şoň eli bilen diýipdir. Ve iza kadimtel medinetel munawwara ala halifeti Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem fekul lehu inne aleyye mined-deyni keza ve keza ve fulanun min raqiqi atiq. Muna Halid ibn Welide aýdarsyň diýipdir. Meň jeň meýdanynda geýýänimi aldy diýipdir, şo goýdy diýipdir. Biri-de diýipdir, bu taýdan, bu märekeden sowulyşyp, Medinä baraňda, Pygambarymyzyň halyfasy Abu Bekr Sytdyga aýdarsyň diýipdir, meň bir mukdar palanyýa bergim bardyr, şony bersin diýipdir. Men bir mukdar palanyýa bergim bardyr, şony bersin diýipdir. Elbetde, bir ýyldan bererin diýip, ýa bir aýdan bererin diýip, o wagtda dolmaka dünýeden ötüpdir. Ebu Bekr Sytdyga baryp aýdarsyň diýipdir, men palanyýa bir mukdar bergim bardyr, şony bersin diýipdir. Palan meň gulumda azat diýipdir. We iýýäke en tekule hâzâ hilm fetudýahu. Eý diş görüp duran diýipdir. Aý dişdir-de diýip, men kepimi ýerde goýama-ha diýipdir. We iýýäke en tekule hâzâ hilm fetudýahu. Aý dişdir deýt diýip, men kepimi ýerde goýama-ha diýipdir. Oýanypdyr, Halid ibn Welide baryp aýdypdyr. Adam iberipdir, edil aýdan ýerinde üstüne gaplama düňderigli, gaplamaň üstüne eýer goýugly, şuň egin-başy barmyşdyr. Ebu Bekr Sytdyga-da baryp aýdypdyr, Ebu Bekr Sytdyk aýdypdyr, Sabit ibn Kaýs aýrylandan soňram-da wesýet etse, wesýetini ýörderin diýipdir. Hazreti Ebu Bekr Sytdyga baryp aýdypdyrlar. Ebu Bekr Sytdyk aýdypdyr, Sabit ibn Kaýs aýrylandan soňram-da bir kepleri aýtsa, dişde-de bolsa ýörderin diýipdir. Şul aýdýan kepim El-Bidaýa we-Nihaýa we Isabe ibn Hajar mu'teber dünýe boýunça taryh kitaplaryň hemmesinde bar gürrüňdir. Inşallah indiki hepde bi jeň meýdan tamam boluşyp, kafirleň goşuny yza gaçyp, bir bustanyň içine girip we oň içinde-de ýaňky läneti Museýlemäň heläk bolşuny hyzmatyňyza ýetireris. Allah Taala iman baýlygyndan hiç haýsymyzy aýyrmasyn. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýalyň. Il-günümize doga edeýliň. Mollalar hatymda okypdyr, Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam, Hulefaýy Raşidin, Ähli Beýti, hususan Ymam Hasanjan we Huseýnjanyň-da ruhuna bagş etmeli diýipdirler. Inşallah okaň, yzyndan Piraga doga eder. Euzubillahi mineşşeýtanirrajim. Jezakallah. Kemal Ahun hoca çaý boýun barmy şu tada? Geldim şu tadan bilýäniňiz bolsa, bak, e, çekim gözde şeýle. Pir aga şoňa-da işdä doga edeýli, agtygy merhum bolupdy, hajyda Kakemal ahunjanyň özi-ä geldi. Tahyr jannymy ady? Şoň-da ruhy şat bolsun diýip doga ederis inşallah. Ha boldy. Hatmy Kurany Kerimler, hatmy Yhlaslar, hatmy Tesbihler. Maryzymyz bar diýipdirler. Pir aga ilahi amin. Ýaň Tahirjan maksmady doga et Hajy Kemal ahunjanyň agtygy ilahi amin. Ýaň hatmy Kuranlarda bagş et Ähli beýtiň ruhuna, Hulefaýy Raşidiniň ruhuna ilahi amin. Amin ya Amin ya Sultanal Alem. Amin ya Erhamer Rahimin. Iman emniýet ýörisi. Mähebbet Kuran ýörisi. Amin ýa Ilahel Alemin. Amin ýa Sultanal Alemin. Amin ýa Zel Jelali wal Ikram. Amin ýa Zel Arşil Azim bi rahmetike ýa Erhamer Rahimin. Berekella. Ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutaweriň.